Salam. Agyýdy. Kyn görmeseňiz goşlanma göz ulak bolaýyn. Goýaý. Salam aleykum. Gurgunmy? Yeri näme hylmat? Oku ýerime geldim. Maňa ýaşar ýaly jaý gerekdi. Okuw dik gelen bolsaňyz hökman jaý berersiz. Geljekki talipler jaýlanyp etmek biziň borjumyz. Resminamalaryňyzy tapşyrdyňyzmy? Ýok, ertir tapşyrmaly. Siziň adyňyz ataňyň ady. Bolsaňam ýaşaýan ýeriňiň salgysy. Permanow aýly. Daşaguzy welaýatynyň köýndürgen şetragyndan. Resminamalaryňyzy ertirden ýyjalma tapşyryň. Hökman. Giýişlik saat 8-lere geleýin. Şoňa çeli jaýyňy taýýarlap goýarlar. Sağ olun. Ece, ay Ece. Näme aýlyja? Sen näme üçin tukat görünýär? Tukat? Ay ýokla. Ýöne sen birden ýadyma düşdiň-de. Näme diýen ay? Sen meni entegem şol wara ýöne çaga dürüýdüp ýörsiň. Menen ulollyma Ece. Wah, ne bileyim ne balam. Aşgabat ýaly ul şehirde adaş gidejek ýaly bolup dursun. Ece, ay Ece, ýöne samrap ýatyrsyňmy? Ýatsaňa beýgerek goý, düşürgeýän, eşitýäm, düşürgeýän diýär. Şeýlem balam. Bolýa düzi däýer. Sen ýatyber, ýatyrgydy. Salam. Salam. Bizizmi? Howa.
Men Görünýär hili duşuşuk. Bir hükman Iqbal bolmaly. Iqbal bizi yeni duşurdy. o näme diýdiňiz boldy? Siz men başlaň. Nätan şäherde kapkak görmek maňa da yeňilläp bolýan. Başga alajym ýok. Men amanlyfleň öýlerini gözleýän. Çenim çak bolsa, o ştöwrekde bolmaly. Sizin şu duran ýeriňiz Juma amanlybyň öýlerde. O ne hili? Daim adını ütgüdeydim ki. Bolup bilmez. On adi berdi amanlyf. Özüm aynı toplumun işliye. Yok yok. Men kakama Juma amanlyf diýerler. Öýdem telekeçi. Soğukluğun da yoktur da. Fu? Häzir taparız. Ýöne siz beýdip daşarda durmakda howla ýerim. Häzir siziň daýyňyzyň salgysyny tapar. O ne hili? Nolda okudajaňa ders bolýan, hemme zat aýan bolar. Ay, adara kalma. Oňa dar bolmaz. Geri berim. Gerin. Ine, şu ýerde oturaýyn. Men häzir. Bolya. Alın, su için. Başlan. Men o gulları görüp, bar üzümü şoňa bereýikdirin. Näme siz bular ýaly gülleri ilkinji gedek görýäňizmi? Ýokla. Ýöne şeýle owadan gulları görüňde bir hili göwnüň öterýär ýa. Ine, siziň daýyňyzyň öý telefonu. Ýöne şu wagt hiç kim jogap berenok, öýde ýok bolmaklary mümkin. Sağ olun. Men siz daşoğuzda ýaşaýansyňyz diýip pikir etdim. Yok, men de şoğuda bil okuyan yakıncı oramın durmuş toyuna gidip geldim. Ha. Men ayratynam şu guluğa görýän. Kakam bu gulun şitilini daşar ýurtdan ýetirdi. Eger siziň kakaňyz daşar ýurtlara gidip ýören bolsa, onu ol jagan keşdi adam bolmaly. Kakam telekeçi. Eger siz telekeçilik bile iş talşýan bolsaňyz, onda siz ony hükman tanamaly. Men telekeçilik bilen iş talşamak. Men Çeperçilik Akademiýasynyň binägärlik bölümine okuw girmäge geldim. Ona sağ olun. Men gideýin. Salamu aleyküm. Ayca, bekim? Heywi tovu. Bu koşlar näme? Bu näme boluş diýen men saňa? Asla büýde näme bolup ýör? Voy ejemi, sen bu işin ne hili? Näme şu adamlar öýe söýgüli ýaryny goş golamy bilen öýüne getirýändir öýdäňmi? Bu ýigit garnaşlarynyň öýüni gözläp ýör. Öýdem geljekki talip. Suwsan eken. Menem suw berdim. Inennem gitjek bolýar. Näme beýdip ismi awanyp dursun? Ana otur. Jigi, nereli borsun? Men Könürgünçden geldim dayda. He, şey diýsene. Onsoň şo ýerden şu ýerik okuwdyk gaýdy berdiňmi? Eneň ataň berýärmi? Ejem bar. Kakam yok. O görgülüni ýeke goýup gaýdy berdiňmi? Oň ýanyna gyjygym bar. Hay bolýada. Garal uludan kiçe bar adamyň pikiri okuwda. Oka ber, gayrat edin. Siz ejemiň bolşuny ýokuş görmek. Oň ýüreginde erwetlik ýokdur. Ay, ýokla. Näme üçin ýokuş görýän? Siziň hem eden hyzmatyňyz üçin taňry alkadym.
Hoş sağ ol. Ýogsa da adyňyzy bir aýdyp gidin ahyry. Aýly. Familiýaňyz näme? Familiýam Permanov. Meň adym Aýjahan. Hoş sağ olun. Aýşahan. Oho, ovadas. Näme edip bu hapırtıra otursun? Näme, zayi etmedi mi? Sen onu nereden bilýän? Ya hey, onu bilip bilmedi el näme? Sen bol otursun ayt dura. Ona aňmansın. Men jaýyň aladas ne demek? Jaý meselesini akşam arayır, şonu çözersiler. Onu näme şey edip oturacak mı? Bilemok. Bolya onu Aylja. Benim şu ýere bir ýerin göreynik geldim. Olen tekbe oken, akşam ara boljakmış. Senem oku diýip geldimmi? Ey, men oku buraya oturdum. Ayldos. Akşama çeli vaktimiz ken. İtlesen şehre öleneli. Vaktimi da tir geçerdi. Ay yokla, şu koşun bilen. Şuna da koş diyen mi? Men konuklaşaydı yer. Yok, özüm götürerin. Yürün no. Ne şu tarafa gidiverelim. Aylcan, Aşgabat diyar şehirde yaşayacak, okuyacak bolsan, şehir düzgünlüğü katımot bilmeli. Yönetin, yanında Rahman marka, İsa'nın aladası etme. Ne tip bolsa, sığınaklanım gözünü gül salıp geçersin. Aylcan yani, eğer sen oğlasan, meni devletli bir maslahat bağ. Vay bo, senem için men için bir el juk deyip durana kere. Gel kimin nerede lehine, derdi beydip durmalı. Ana kafe var yaz, şu yerde de garbak kurbağa ediyaz, naharlan yaz, nel görüyen? Ay, mene? Yo, onun olmaz. Aylcan, neyme deyisene? Men sana ineyim, yeni bir maslahat bereyin. Eğer de sen talip bolcan çın bolsa, bek belli. Katı ercel bolgun. Eğer ercel bolmasan, maksadını yetip bilmersin. Han geç. Gir. Salam. Neyme yer? Ay, bilemok. Mene şu kafe diýýänler ömrümde birinci gezek gelýän. Beýle bolsa, men diýenime razy bol. Sen gyýy, men göwnüme yaramanam duran ok. Sen eliň diýsen süýji bolmaly. Şoň üçin biz sen bu kagazyňyzy gatsyr düşünip baramyz ok. Sen biziň karnymyz doýarýaly öz islegiň boýunça nahary saýlada getiräýin. Ben göwnüme yaran nahar size yararmyka? Sen ýaly gözel gyýdyn getiren nahar biziň göwnümizde yaraman, kim göwnüne yarasyn? Şeýlem Ayljan. Sen getiriver. O neme, ol bir içilýänce akça nemeni ýatdan çykaraýmagyn. Bolya. İşteğiniz açık bolsun. Sağ olun. Aylcan yana. Bunu tanışlık için içeli. Al. Rahman, men ömrümde muny agdym alyp göremok. Innem içmeýin. Özüň arkaň içe. Ay ne ettin ay? Han oynatmasana. Alani. Ay yok Rahman, men içmeýin. Bir hili ýüregim alanok. Ya hey, seni at tomoşa kenin ay.
İçmeden içme. Diýen Aýljan. Şu men aýdalnama hädi. Kä wagt anha muny etmesen, kapdyrynda dosam durmaz. Abrayňam bolmaz. Olur ýaly dostum durunyň meretdäl abrayam. Näme diýsene? Men daýym rejang etmeli. Olar ýa işden gelen. Näme? Daýymlara? Anha men gel telefondan jaňa daý. Ýok ýok. Sen arkaýyna harlan, men häzir. Alo, alo. Berdamany biçin öýlermi? Owo, anamy dinleýär. Daý, salam. Men, Aýly. Sen nerede? Men Aşgabatda okuw ýerime geldim. Batuwogu. Any, Hasanowa gelýän. Bararyn aý, hökman bararyn. Nere gittik? Bilmedim. Goşlarına çıkıva gitti de. Hazaplaşdy mı? Hava. Ali çıkıydım. Bir de mihman gelecek ya Allah. Ya Aýlyjan gelecekmi ki? Aýlyň aladys özüne ýetikdir ece. Sinaglar inni başlanýar ahyry. Ece, sana näme boldy? Bilemok. Bir tüýsli ýüregim sanjyk gitdi. Näme? Aýlyny ala dedämiň. Gitse gidipdir de, okuw diýip gitmeýän mami. Anha men bar aýanymda ece. Sana döneyin balam. Men onu sen bolongsoň iberdim de. Ola bolmanlar. Resmi nama diýilýän zat durmuşdy. Iň bir gerek zatlaryň biride. Yeri endi näme etsem diýen. Şu ýerde işläp, kaptalnanam geljek ýylyň sinaglaryna taýarlanarna. Eger men ýanymda aýna toplumynyň işlerini ýeteňe kömek edeýin. Onsoňam näme? Ýaşar niýsen anha öý. Toguňy tok diýjek adam ýok. Sag bolun. Men aýratynja ýaşap, guruluşa işe girmek isleýän. Gara sen maksadyň guruluşçy bolmakda. Owa daý. Bolýa, men gideýin. Bolýa da, gitsen git olyn, nirede gedip näme işläp ýörenini habar berip dur. Arkaýyn bolun daý. Arkaýyn bolun. Sag bolun. Bolýa, sag bol.
Aile. Salam. Salam. Siz meni tanamadyňyz eken. Tanadım. Siz tanamadı ýaly gyzal ahry Ayjahan. Howa Ayjahan. Siziň adyňyz bolsa Aile. Aile Permanow. Dogry. Siz daýyňyzda tapan bolsaňyz gerek. Owa tapdym sag bolun. Okuluňy nähili? Sinaglar ne etdiňiz? Men ehli resmen amalarymı alırdım. O nähili alırdym? Uğurlatdyňyzmy? Ay, şeýle boldy da. Wah hey, ola bolmandyr. Muňa siziň gynanýanyňyzy bilýän. Ýönesi gynanmam. Sizem gynanma. Hemme zat oňat bolar, düzeler. Men muňa inanýan. Sag bolun aýdanyňyza. Şu gün diýin şuny. Eger wagtyňyz bolsa, şäherimiziň gözel ýerlerine aýlana aýlaýyn. Aýlansaň aýlana aýlaýyn. Sana bir aýtmaly zatym bar, bara ölüm ýüregimde adyň bar, dillerimde soňlanmajak aýdym bar, ömrüň ışky jepatyndan ardym bar. Menim sana bir aýtmaly zatym bar, Çin gözün yaşlı ne çıldarın var. Tenneme ağlayan, tenneme yanyan. Anın gel yanıma, arkadağım var. Benim sana bir aýtmaly zatym var. Ey deniz divinin gövheri, aşklar var, tolkun var. Beni çekti sana yeterin teni. Benim sana bir aýtmaly zatym var. Nurana giyeceğimde hüre yıllıdı, gökyüzüne menin yalnız baktım var. Ah elinden bakıp yanırdım dedi. Benim sana bir aýtmaly zatym var. Şat günümde gelsen, bozsam da gelsen, gökde kanatım var, suda zalim var. Eger de sen menin yanımda bolsan, ömrüň aşky jepatyndan ardym bar. Dillerimde soňlanmajak aýdym bar. Kara gözlüm ýüregimde adyň var. Meni sana bir aýtmaly zatym var. Kara gözlüm ýüregimde adyň var. Dillerimde soňlanmajak aýdym bar. Aile, näme beýdip dursun? Gelle. Beýdip durmaly. Ýür, saglyk ýoluna baraly. Täsin. Ören täsin. Ýür anna gideli. Iň ýokarsyna çykyp arzu edeli. Arzu? O nähili arzu? Şol ýokarda töwregiňe tin edip, ýürekden arzu etseň, eden arzuň hasyl bolýarmyşyn. Şeýlemi? Ýür anna.
Olarlar. Men häzir. Ayl dursana. Ayli. Ayli. Sana näme boldy? Aycan, sen biraz garaş, men häzir. Ayli. Sen men näme günlere saldың? Men sen zerarly oku gir bilmedim. Näme üçin? Berdimen günem näme? Eliň çeko. Ne ettin o sen? Hani koşlam? Onun içinde men oku girmek üçün tayaran ähli resmi amalan vardı ahiri. Men şowunyň ertesi sen goşulagyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyş saýny etdim. Sen bilýärmiň, daýymlara jaňat çekip esli wagt eglendiň. Maňa şo wagt aýalyň bäbi hanakitler diýip jaňat etdiler. Şowunyň ertesi men oglum boldy. Sen bolsa näme üçindir men göwnüme degýän. Kutlayan, rahmanos. Men dogry maýdýan o. Sen resmi namalyň Çeperçilik Akademiýasynyň umumy ýaşaýyş saýnyny. Aýly, eger şeýle bolsa tezirek gideli. Barp resmi namalary alaly. Bolya, onu gittik. Bolya, sağ ol Rahman. Sağ ol. Oňat, täzini işler. Ýöne gyýnan tagam giriş sinalaryndan giýje galyňyz. Inni kel finanç bilersiňiz. Sağ olun. Bolýa. Yerine hili, tezirek aýtsana. Ay, ne hilti yok. Giýje galypdyryn. İşlerine seretdilermi? Owo, seretdi. Ne hili gördüler? Halady. Innikil finaş diýdi. Yeri seninle näme etmekçi? Ya da ýydyňa owaňa dolanmakçymy? Intige bilemok. Näme saň o ýerde söýgüli ýaryň garaşanokmy? Ejem bilen jigim şirin araşya. Sen meni bağışla. Birden dilime geldi-de aýdaýdym. Ýöne sen bu ýerde näme işlemekçi? Şonu bir bilmek bolarmy? Ay, bir kär edetim ýoklu. Bir ýerge işe girerine. Meselem nere? Şäherimizde gaty köp gurruşyklar gidýär. Şolaň birine işe girişerine. Gödel paýtagtymyz Aşgabaty, Ak şähere urmäge meňem goşundym bolar. İşden boş wagtymam. Okuwa taýarlanar. Aýjahan, men üçin her ýyl agry işim bolsa, meni öwrenşikli. Netip bolsa, hor bolman. Ýöne, anansaň, ýeke galan wagtlam dogry aljyrajak bolýan. Sen meni ýeke galyrmadyň gerek. Sen hor bolmajaňam, garad bir iş tapjaňam bilýän. Ýöne sen berde täze adam. Ken bir ugur ýolum bilýän näsin? Eger sen garşy bolmasaň, kakam bilen maslahatlaşaýyn. Oň tanşyken, ol sana hökman kömek eder. Yerine hili görýän. Näme setin çykaraňok? Ay, men üçin kakaňy adara goýjak bolup durma. Men özüm bir alajyn etjek borna. Sen menden gaty görme, aýly. Ýöne sen bu mahalky ýagdaýynda özüm diýen bolmagyň çigit ýaly haýry ýokmy ka diýen. Özüm diýip men döşme kakamok. Men sen aýdaňa kelle bir adyla. Ýöne men üçin ýumuş salýany kakaň halymyzmy ka diýen. Awul sen işiň del. Ýol tamam kakam, begencinden tant edesi ýok. Ne etjek, başyma düşüpsiň. İnne mejirni çekmer bolarna.
Ece, Näme Aylacan? sen men batly bolmagymy isleýärmi? Wah howala balam. Hidi eni öz balasynyň bagtly bolmagyny islemekmi? Onu Ece, sen häzirlikçe gelin gözlemäň biset. Men okujagym çynym. Aylacan, men sana okuma diýem oga. İlki bilen men seni gözle başladyn, onsoň okumy ötädik. Ýok Ece, sen ýalňyşýan. Beýle okap bolmaz. Beýle düzgün maňa kyn düşäýmese, üýe geljek gelnedi. Ýok, ýerden aýralyk ýasamak näme gerek? 4-5 ýylynyň gadyrry geçer. Ana şondan soň men sen doluk tiýarynda bolarym. Giň ýeriň gürrüňne diýen Aylacan. Ýygyňa bir bela bitirtirkäk gelirsiň, men başyma musallat bolarsyň. Ýok Ece, hey men şu sakyçenlik. Sen diýeňden çykdymy? Ýok. Sen mydama-da men diýenme diýedin. Men şinnem ýene 5 ýylynym, 10 ýylynym. Hemişe de sen oğlumdurun. Şonlugma da galaryn. Ejejan, käbem, men öz deňduşlarymdan galmaýyn. Menim okaýyn. Ve men geljegim üçin gerek. Sen maňa dama düşünýärdiň Ece. Wah, düşünýänle balam. Şo düşünem soň seni ýanymdan aýrasyň ele nokta. Ýer bolýada. Teresi yurt abadançylygy. Nirede gitseňem saglyň eşitip dursam bolýar. Geri verin. Mümkinmi? Oturun. Oturun. Sağ olun. Men oturjak gel. Maňa Juma Amanlyewич gerekdi. Men siziň edaraňyza birinji tapar gelişim. Yer nähili? Bidiňe daramyz size yaradymy? Yarap yaramaz ýaly edaradyr da. Bu diýenjalnyan şypahana däle. Beýdiýmen. Adamlar mydama şypahanalarda diýenjalyp berseler bolmaz ahyryn. İşlemegem gerek. Han siz beýdip durmaňda otursaňyzlar. Mene erkek şalymy oturýaryn, siz emdik dursaňyz. Bu bir hil gelişikli bolýar. Oturun. Sağ olun. Men gyssanýan. Siz maňa Juma Amanlyewичи ne edip tapmalygyny aýtmadyňyz. Ha, Juma Amanlyewich mi? Ol häzir ýok. Ýöne häzir dogry 11:30. Juma Amanlyewich aňyrty ýarym saat etmän gelmeli. Möhüm işiňiz bolsa garaşyň. Men häzir çay isleseňiz, kofeň aladar ne deýin? Ýok, adara galmaň. Wagtyňyzy alan üçin bagyşlaň. Sağ olun. Başlaň. Men Juma Amanlyewich kim gelipdi diýin? Gyýdyňy sorady diýeň. Bizim firmamızın açılarına inni bir neçe yıl bolup geçti. Biz dene öz yurdumuzda değil, eysem daşar yurt kampanyalar bilenem siyogda satı işlerini alıp barıyaz. Ulara şükür giderciğimi de mazel, yeterlik. Yönü beýle değildiği biz kanatlanıp oturmalılar. Şoň üçinem firmamızı giňeltmek maksadımız var. Ve bizim döwrümüzün talabı. Ena döwran mereşler maslahatlaşıp bir netije geldik. Bu maslahat size de yarar diýen pikir var. Biz firmamızın adına 300 hektar yer almagy makul bildik. Biz o yerleri mäkäm öldürtürüp, oba hozurluk ekinlerine eker.
ve bizim firmamıza artıkmas gideci bolor. Onsoňam yurdumyzyň baýlaşmagyna birin goşundumuz bolor. Yollaş başlyk. Mümkin bolsa mende bir sorak bar. Aydın. Dogrudan yollaşlar öňde öýlen mesele gaty derwayt mesele. Yerleri ekine taýarlamak üçin her türlü enjamlar gerek bolar. Esasanam suwupçunçylygy. Bulatlaryň hemmesi ýolbaşçylar bilen maslahatlaşylan. Yeri öýdeşdirmäge de, ekşi taýarlamaga da, ekşi geçirmäge de, taýar bolan hasyly ýygnamaga da, garad hemme gerek bolan enjamlar bizde bolar. Suwupçunçyk ýagdaý bilen oňat. Diňe işe girişmek galýa. Onem nämen ha? Siz bilen maslahatlaşyp oturýarys. Bolar. Kimde nähil pikir, nähil soru wa bolsa aýdyp oturuň. Mene şu teklif ikellep gollayan ören döwletli maslahat. Ine şu oturarlarım bu dähwitli işi höwet bilen radylaşdylar gerek. Yer bolýa, onu sag bolun. Döwran näme? Bugün eger altyn gelnejeň jüjüli palawyny arkaýyny ýerlik boldy. Ýogsa da Juma Maliýewiç, begenjime hoşum çaýpdyr. Gutlaýan. Döwran, biz henge mi heňsiň? Näde aýdyň da Juma Maliýewiç? Bulatlar diňetiň tagallagy bilen amalaşan işler. Onsoňam tagalla etmeli alam däl, bire uly anam bildirýär. Elbetde. Onam bildirmedi ýaly Juma Maliýewiç, siz bir gurt edip beren adam däl. Siziň etjek işleriňiz, gözüňi tutýan maksatlaryňyz aýdyň ahry. Yer bolýa men gittim. Senin bir dem diýiň Allah onsoň öýe baray. Juma Maliýewiç, men siz azara goýmaýyn. Maşgalaňyz bilen özüňiz diň çalar. Hey oňam bir azara bolmaý. Sen men maşgalam şuň tanamaly. Bolýa Juma Maliýewiç, ýok men bar. Bolýar onda. Sag bolun. Kaka, Näme gaýdym? sen meni gowurýanmy? Oy. Näme diýdiň boldy gaýdym? Sen şaka çenidi ýoňokmy? Kaka, senden bir haýyşym bar. Aýdaýynmy? Yer wakaly. Aýtaýjam. Aýdy ber. Kaka, maňa sen kömegiň gerek. Kömek? Men kömegimi. Başysyny. Dogrusy, maňa dälle men bir oňa tanşyma. Men oňa sen kömek berersiň diýip söz berdim. Kaka, düşünýänmi? Düşünemek. Rast jemgetimiz adama ýaşamak üçin ähli mümkinçilikleri eçilen boldy. Onna ol adam minnetsiz gün görüp öz başyny diňe öz çaramalylar. Adamyň öz başa ýany işin başy birini gelip bermegi ol adama haýyr därli eýlem ýany ýetirýändir. Onu ýaşaýyşda öz ornuny tapmak urununa görüşden alyp galýa. Ýalta hem emelsiz edýär. Sen menden miydin? Kime tez berip berdiň? Kim ol? Oňa tanışym diýäniň. Waýy kakamy. Mene ýöneten tinak gördüm. Arkaýyn bolay. Hiç kime de söz beremok. Kaka, sen otur diýinjiň al. Özüm arasalar. Hacam, sen menden hiç takdir demeliydin. Men sen kakın ahari. Çekilmede aytdyydym kakana. Ondan bilip koy. Men sarsaklamagy başarýandyr. Kaka, sen bir oglana işe yerleşmeye kömekleşdeni. Sen göňüňe hiç tat getirme. Ol gowy oglan.
Men oň bilen golaýda tanışdym. Çeperçilik akademiýasyna girip bilmändir. Innem işe yerleşip, innikiyle ne de tinanşyp görjek diye. Men onu tanamokmy? Sen onu tanıyan nelsin? O Könürgençden gelipdir. Könürgençden? Asıl ol, şäherlem dälliydine. Huy, kakamy. Oň nerden bolanyň tapawdy näme? Ay, ola tapawdym ýokly ýöne. Şäherli olan olmorda kakasyna tanayarym kam diýip aýdyşym boldy. Oňa ne eliş gerekkä? Guruluşykda işläýsem diýe. Ayjy, heniden bolan okmy gyýdym. A men çoram qaynak gutorda. Bolup barýan eje. Huy, kaka. O diýen oglanymy ejemem görüpdi. O nireň oglany? We, men kimi görüpmüşüm? Kim gyýdym? Sizin bolşuňyz nähili? Ýöne men bir zat diýsem, alyp bitimden alyp barýaňyz. Men näme edipmişim? Han sen golçoň kimdigini aýtmaňa? Eje, sen onu tanıyan ahiri. Hol arada biri, daýlaryny gözläp gelmedimi näme? Sen on goşlaryndan gorkdyň. Ýadyňa düşdimi? He, ahmal. Näme oň bir zat bolupmy? Resmi namalaryny ýitirip, seni tapşyrmakdan gijak alypdyr. A sen onu nereden bilýän? Tötänden köçede duşaýdym. Tötänden köçede duşaýypdyr. A ýitiripdir de. Altın. Senin beýdip durmadan o. Beýle doň ýürek bolmadylar ahiri. Doğrudan o ýigidi işe yerleştirmek gerek. Men azam bilen radylaşýan. O ýigidin ýagdaýy agyrdyr. Be, Cuma, sana da düşünür ýal bolmandyr o. Mundan odada öz ýakyn hostarlaryňa da delalatyň ýeten okdy. Bugün bolsa hol etjek işini bilmän intep ýören ýerine hostar çykjak bolýar. Eje, sen näme üçin beýle zatlar diýýäň? Aýly intep ýören oglan näl? Ol Aşgabatyň köçelerini günne bir üýt köşük kostyum giýip, titreşip ýören ýigit sumoklyň hiç dinenem kem däl. Aýly okumagy gelipdir. Ilymly bolmagy arzu edýär. Hey, gyýdym. Senin tek ýaş bolýan. Men o tetellilere beletdirin. O hanjagyň ýüreginiň kuýsýan zady gaty köpdür. Bugün ılymly bolasym gelýär diýer, ertir başga bir zat isleýän diýer. Sen gyýdym aşgaly, şonu hiç unutmagyn. Eje besdir. İki gepin birine sen bir gyýdym aşgaly diýip biýdar edýäň. Näme gyýd bolup dogulanym üçin men onu äkärmi? Eýsem sen ömrüňde gyýd bolup ýaşamanmydyň? Men gyýdykam. Sen ýaly köçede duşan her bir öň ýetene hostar boljak bolýar ýörenmokdym. Ýagşam bir gep tapdyň. Beýleşip durma. Hiç zat ýok ýerine. Bir-biriňiziň janyny ýakmaň ahiri. Han rahatlanın. Kaka, size diňe rahatlyk gerek. Size ýagşydan ýamandan hiç kim adar bermeliler. Haçana çelli beýdip ýaşap bolar. Gülsem gülýär diýýäňiz. Geplesem geplýär diýýäňiz. Men size dogrymy aýtjak. Aýla rehim minip, ýaňa düzmän hostar çykjak bolanmok. Men ol oglany gowy görýän. Men size aýtjagymy aýtdym. Innem näseňiz şeýdiň. Oho, hoş gördük, hoş gördük. Salam aleykum Cuma Malleç. Gelin, geçin. Salam aleykum Altın gelje. Gorgunmasyňyz Döwran Meredowich. Cuma, häzir naharam taýýar bolar. Geçin de oturuverin. Anlıyorum. Geçin. Geçin. Hadi, oturun. Sağ olun. Ayjy? Ayjy. Hani gel gyýdym kömekleşsene. Döwran, mende bir teklip bar. Altın geleceğin palaw gelýänçe bir bolurjuk alaýdyk. Neden görýäň?
Maslahatçı Mamaliç. Siz diýseňiz edäýmeli bar. Sen helki maslahatda oturan adamdan yüzlerinden nämeler andyň? Men pikirimçe, olar öňe sürülen meseleni golladylar. Dogry aýdýaň. Nedip bolsa, biz bu işler amala aşyryp, firmamynyň mundan meýlek hasam gurtlanmagyny gazanarys. Ene, palagmydam geldi, getirgýdym. Men şu gyzym bolmady goldan äderdim käm. Döwran Mereç, tanış boluň. Men gyzym Aýjahan. Salam. Salam. Biz Aýjahan bilen tanış. Ol ýöňräkde diýip ýadara geldi. Tiz wagt ýokduňuz. Ha. Owa, Juma Maliç. Eger ruhsat bolsa, men şu sowgady Aýjahana oşurmakçy. O nähili sowgat? Maňa sowgat. Maňa sowgat gerek gel. Alay gyzym. Utanma. Döwran biz üçin ýar adam däle. Sag bolun. Ýeje. Döwran Merediç maňa sowgat getiripdir. He, şeýle mi? Han görel gyzym. Tüweleme. Myň ene haýdygyny. Bay. Gowduk he? Tüýs Fransuzdugy da netip ettin gyzym. Ýeje, mana sen alay. Men her hili duhlanmar ahry. Uy, bir benne sana yörüýten niyet edip getiren soň men alsam bolmasa? Öz sowadyň özüňe netip etsin balam. Han ýörünni kimidem saçaň başyna baran. Ýeje, özüň baraýsana. Mene bir hili utanýanym. Şu ýerden ahyrlanaýçy. Yok balam yok, onyň bolmaz. Han ýör. Özüňizden bilbä çağırmadyňyz. Onsoň ne enel gyzy bolup özümizi geläýdik. Oh, dünýä dedim eňdär duýsuz tagama, tez üçine gelin gyzym bolmaz.
Ayli Permanov. Men sen ardaň bilen tanışdym. Dogrusyny aýtsam, haladym. Men sana düşünýän. Şoň üçin ýene bir gerek soraýan. Sen dogrudanam gurulşykçy bolmak isleýänmi? Ýaşykdy ne diýen arzuwum? Gurulşykçy bolmak ejidiň pişete däller. Bu ýerde biljagadyňy iňňän bir kuşam bolsun. Bilýän. Gatugowy. Diýmek sen gurulşyklaryň hataryna goşulmaga taýynna. Taýyn Ruşan Altiýewiç. Yerdan urwanç. Ýene şu ýigide Aýly Permanov diýerler. Sen toporňa şägirt diýip getirdin. Günägärlik okuwuna gelip bir sebäp bilen girip bilmänligine namys edýär. Gurulşykçy boljak diýär. Nähil görýär? Seýinla diýişlerini barlap bir garaz şu ýigit seň ýarynda. Ay näme? İşlemäge edip gelende de şeýle namyssaň bolsa gowda. Gurulşykçy bolaýyn diýip bolar. Ene şu iş eşip görenlerim gurulşykçy bolup dünýäne nälerler. Ýör, men seni işçiler bilen tanıştyraýyn. Oglanlar, bir de şägir diýip beripdiler. Bir ýigdiň ady Aýly Permanov. Kabul edýäsmi? Ýaro şükür. Näme pynqyrýan? Ya bir ýigde göwnüň etmedimi? Ýok Merdan Gurbanç. Gaýtam halipaçylyk hereketini biziň topormuzdan gollamaly. Ýöne bu jaga diýdiň özi entek ýüýüjügem bolsa familiýasy haýwatly ekenne. Şoňa ýylgyraýdym. Bolup oturşuň näil şükür. Tonaň okmy? Bä Hemrajan, asyl seni mamydyň. Bagyşla göri. Sen munyň ýalatlary göwnüň ajak bolup durmagyň. Dünýede ähli adamlar salihatly düşüp bolsa, ýaşaýyşyň o diýen gyzgan bolmaz. İçinde şükür ýallaryň bolmaly ahry. Baýsy demem Merdan Gurbanç. Derre wawyňyz pürkýände oturup berýäňiz. Şol adamlarym ýöne ýerden bir zat aýdyp oturup berýändir öýtmäň. Eýsem halis paltalar daşa degen soň, nirede ýüz tapsalar şo ýere burlar sokýanlar ýalanmy? Men bu şäherdigem gurulşyga ýüregi küýsäp gelmedigini gözünden aňyp dur. Muňa okuwa girmäge gelen ýigit diýerler. Ýöne Welilik sat oturmaň näme? Sen özüň ilki gurulşa gelen unyň ýadyna düşmeýärmi? Elbetde. Gelen unundan mümkürlik edip oglanyň göwnüni ýyksaň, başarýan zadyna metip bilmez. hay göwnüňizi giýinlige salan bolýanyňy bolýan, näme bileýin. Öňkü soň kabraýyňyz dökäýmese de berdir. Goýsan ay. Biderek lakkıllama. Aha, şunu aýtýan adamam zany ýokda. Otursan ay şükür. Ýaşaýyşyň manfy, pul bile baýlyk bile ölçülýän näler. Sen bu peltepejiňe gapçyk peltepet diýerler. Özüňem her ýerde ýadynda sakla. Egerde şu bolşuňa gitseň, basym sandan çykarsyň. Be. Siziň ýaňyzda gurlarlygam galmandyr. Şoňa akıl ýetirýänem bolsaň gowdat. Anha sen, otdan suwdan geçen gurulşykçy ussa. Bir täze gelen olan iş öwredip, göwnlük görmeň deregine onu sygdyrmajak bolýan. Bu bolşuň aýypdyr. Merdan Gurbanyç, maňa şükür tetelliň iş öwredenem, göwnlük berenem gerek däl. Şonu sen günüm görerň. Beýbe, gelen unundan uly gepleýän bolyn, ertesin men ýanyma ýalbaryp gelmeli bolaýmy? Ay, onu görüverersiz.
Alo, alo? Amanlyk dinleýe. Bağışlaň, Juma Amanlyk. Maňa aýjahan gerekdi boli. Ha. Yarmışmayan oldum, sen şu aileliyen yigit bolmaly. Şeýlemi? Ho, Juma Amanlyk. Memen. Şol aýly. Men diňe işe ýerleşeni aýjahana duýduraýyn hepjaň edýän. Gutlaýan. Çiş yürekden gutlaýan. Andır, ýa-da. Salam aýly. Men sen bilen hökman görüşmeli. Bolýarmy? Bolýar aýjahan. Hökman görüşer. Sen bir hili aladaly görünýäňler. Nämen pikirini edýäň? Işe ýerleşen adama mı edýäň oplar? Ay ýokla. Şumagal menden bagtly adam ýok. Ýöne beýle bagyt uýga çekermkä? O näme üçin? Sen onu nämeden aýtdyň? Men taňa nähil düşünürsem käm. Sen men enam atamy halamadym. Şeýle gerek. Ay ýokla. Näme üçin? Halamasaňam men olardan aýrylyp gidere ýerim ýok. Olar nähil bolsalaram men üçin iyi değil. Men ömrümde ilkinci gedip ejem bilen kakamyň ýüzüne geldim. Men olara seni gowgörýänligimi aýtdym. Sen bolsaň ejemiň biderek sorawlaryndan basylyp utanman, beýle bagyt uzaga çekermika diýen. Aýjahan, sen men bağışla. Men diýri samsyk bolup durun. Bir hökman bagtly bolars. Aýjahan, edidim. Anelmer? Men büýüdügi ýörüte saňa netlep aldym. Aýjahan? Aýjahan. Saňa näme bolýar? Hiçtat, aýlyjan. Maňa hiç adam bolany beren sowadyň üçin sag bol. Men bu ýüzügi hiç haçan elimden aýyrman. Sen ýanymda ýok wagtyňam. Men şu ýüzüň gaşyna terederin bolýyn. Edil erteklerdäki ýaly sen keşiň görer. Ece, ay Ece, ınha aýylan hat gelip. Şeýlen balam, han okap berýdim. Ece, sen maňa her näçe ulolsaňam, gözüme çağa görnýän derdiň. Menne çağa däl. Ýöne wagtal sen nurana ýüzüň küýseýän. Beýdiýsem ogluň ejizläp ýörenler öýtmegin. Ejäni küýsemegen bir ejizlik gomy. Seni ediz görýän üçin ýekesreýän. Dogrymy aýtsam, men ýekede däl. Ece, gel men sen gulaňa çaýş çakaýyn. Ece, ay Ece, näme diýsene? Men aýjahanym bar. Ana, hökman sen örwekden geljeňi bilýäne. Yeri rahatlan. Bay bo, boluljak bolýarmy? Ece, aýjahan o sen pikir edýän gyýylaryňdan däl. Göwnüme bolmasa, men o gyýdy çağlygymdan bäri tanaýan ýal bolup durun. Aýjahan mehriban maşgala. Ol senin hem göwnüňden turar. O meniň bagtym, Ece. Ece, o gyýy oňat gyýdyr. Aýla yarapdyr ahyry. Aýylçana yaran gyýy bize de yarar. Bagtly bol balam.
Ya ne ödül yaşlığını, dünyanın keyip sapatını görüp geçirmeğin deregine şol kitabı okap otursun, ya surat çekip oturansun. Bar benim akşam ara gezmeli, deyincal. Menin tek gezmeye de, deyincal diye yetişerin. Häzir men okumaly. Geljekli okuyurmele. Entek tayar değil. Yeni bir adı işlemeli. Ovadan ören mehrliyiz. Hemra, men senden bir daha sorasam, şonu bana düşündürüp bilecek mi? Soru, başardığımdan düşündürecek olayın. Bağıt diýilýän zat näme? Hey, sen şonu bilýän mi? Bilýän. Onu bilmek üçin akyllarlamyň kitaplaryny okumaly. O kitaplarda diňe bağıt hakda däl. Eýsem, adam durmuşynda bolup geçýän ähli zatlary göz ýetirýän. Aňy, paýgasyň iteldiň. Giri berin, açyk. Giri berin. Mümkün mi? Salam. Men size petkeri vereydim mi diyen? Yok, yok. Salam. Beýdip durman, geçin oturun. Ayjahan, bu men oňat görýän ýollaşym Hemra. Biz işçiler toporuna bir işleýäs. Ören oňat, aly maňa siz hakda gurrun beripdi. Aýly, bir näme beýdip durdy? Bir de mehman illahry. Mene häzir çay goýun, sen bolsa taşak taýýarla. Yok, yok oglanlar. Men için adara galmaň, men hoglukmaç. Yan okudan çıktımda sizi göreyim deyip soğulaydım. Ondan oglanlar, men sizin ýanyňyzda habarlaja geldim. Geljek ruhuny kakamyň 50 ýaş toýuny belliýät. Şoňa çağırmaga geldim. Hemra, toý etiden marmaly. Hökman barın. Men gideýin, gije alyp barýan. Ruhuny sagat 6-da men size garaşaryn. Sag bolun. Näme diýip durdyň? Alga bagtyň. Dogry aýdýaň. Yollaşlar yuvaşrak. Yuvaşrak bolalın yollaşlar. Kadırlı yollaşlar. Men şuun begençten hem konuştan yana ad kem tolğun manım duramok. Biz şuun şu yere bizim hemmemiz üçün mehriban, has doğrusu hotsarmız, Cuma amali için 50 yaşının doğulmağı münasibetliğinden açtık. Selamun aleyküm. Geldiňiz mi? Geçiverin. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bağışlan. Hova yollaşlar. Cuma Amaliyevich öz kärini uçursuz öktölügi, tapalgasız adam kärçiligi bilen özüni tanadan adam. Cuma Amaliyev bizim firmamyzy gün-günden baýlaşdyrmak üçin dürli meseleleri öňe sürýär. Bu bolsa bizim hemmemiz üçin oňoýly bolup, firmamyzyň awraýyny artdyrýar. Gelin onu şu badany Cuma Amaliyeviçiň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny arzu edip götereliň. Cuma Amaliyevich, eger urusat etseňiz, men seni bir ogşaýla. Hoca ilamanç, mümkün mü? Hormatly adamlar, bizim aramızda geleceği ulu bolan Cuma Amaliyem için orunmasary heniz öýlenmedik bir yigit otuyor. Men kim gödüňüni tutýanyny aňýan bolsaňyz gerek.
Ocağı ölünmüz giyik diyen mara. Şol amanlıyın gelecekki giyevsi olmalı. Näme? Devran meredi üç söz ya. Kadırlı dostlar. Her bir adamın ömrünü yattan çıkmayan ayrıtın bir bağıtlığın bolya. Men ömrümün en bağıtlı pursat deyip Cuma amalli iç bilen ilkinci edek duşun günüm hatap ediyen. Hormatlı Cuma amalli iç. Hiz maňa kaka deyip bildirmäge ruhsat edin. Görün tapyanlarını. Olalar hökman doğuluna geçir. Kimi? Nämäni? Yoş, dinle. Nähili yaşamallığını öğren. Kim ol? Sen onu tanıyanmı? Ol adama Döwran Merediç diýerler. Kakamyň işdeş ýollaşy, ornmasary. Gör nähili oňa türliýe. Evi Cuma amalli iç. Kaka. Sizin 50 yaşıňyň dolmagy münasibetli. Menden şu altın saagaty kabul etmeňizi ak yürekden haýyş edýän. Yeni bir tilegim olam şu saagaty sizin goşonuňyza aýjahan gelip taksa men minnetdar bolardym. Aile, walla meňe yüregim musya. Ýörgok gaýdalla, bir ýeri erwetdim. Azyk habar et. Meňem öwürlük ýagdaýym ýok. Yollaşlar. İnniki söz Cuma Amaliyeviç'in maşgalatynyň ýene de bir eýgerýän adamsy, biziň üçin ýagty jaýlar salyp berýän. Ýaş gurulşykçy Aýly Permanowyňky. Näme oturdyň? Turda. Cuma Amalliç, ýaşdoýuňyz gutly bolsun. Men özümiň hem kärdeş ýollaşym Hemran adyndan size jan saglygyny işte üstünlük arzu edip hem de şu jaga sowgady kabul etmeňizi haýyş edýän. Sağ ol. Bolýa, biz gideli. Sağ ol aýjan. Bolýa. Sağ olun. Sağ olun. Bolýa. Sağ olun. Asıl bu siz midiňiz? Döwran Merediç. Bağışlayıcı. Sen Gülsem ajaýyp. Aýjahan. Ine men şuly ýürüýte saňa netlik getirdim. Döwran Merediç. Bağışlan welin, bugün men doglananym däl ahyry. Alaýyn haýyş edýän. Wah, şuň siziň doglanyňyz bolsa bolmaýarmy? Be, geň zat. Eger şuň men doglanynym bolan bolsa, siz näme derdiňiz? Men sizi duruşuňyzy altyna gaplardım. Men şatlanardım. Aýdym aýdardım. Özümi dünýäde iň batly adam hatap ederdim. Sen näme üçin men ýanyma geldin? Aýjahan. Haňa näme bol? Maňa hiç adam bolanok. Gowsy, sen men soraglama jogap ber. Aýjahan. Dogrymy aýtsam, şu oturan märekäň içinde senden başga hiç kim gözüm ilanok.
Men ne edip yerimden turanmam. Ne edip sen ýaňa gelenmen bilemok. Sen men erkim elimden alypsyň. Diýmek ýanky. Ağzıňyzy köpürjükledip, kakamyň adyny aýdan, ogodan sözleňizem men bolanym üçin aýdypsyňyz da. Elbetde aýjam. Diňe sen bolanym üçin. Men sen ýolunda janym gurban etmäge de taýyn. Diýmek, ýanky, gymmatbaha altyn sagadam, kakama, men bolanym sebäpli sowgat beripsiňiz da. Şeýlemi? Ajahan. Sen men gowulmedin ya. Herni çygan bolsa, men seniň myhmanyň ahyryn. Mihman bolanyňyz üçin men size aýtmaz zatlaň, hemmesini aýdyp bilemok. Mihman bolsaňyzam, men size bir zady berk tapşyraýyn. Gaýdyp maňa gül uzatma. Men öz gül berýän adamym bar. Onu siz ýaňy gördüňiz. Ajahan, men sen gowunyňa deg aýdym öýdýän. Sen men uýam ahyryn. Men sen öz jigimden aýry görýän nälirin. Goýsaňyz lan. Mert bolun. Siz erkek kişi ahyryn. Salamu aleyküm gelinece. Salam, gelin. Ine alın. Binemi? Be, size sowgat altın gelinece. Sağ ol. Wagt öwranjan. Men änni Halit kelemiň ujuny ýitirdim. Şoň üçinem taňa jaň edip gellidim. Biziň başyma da iş düşdi. Näme? Aýjahana bir zat boldymy? Ol gitdimi? Ýok. Ol intege giden ok döwranjan. Ýöne haçan gitse gidivermeli. Ol aile diýilýän on dogalapdyr. Yerini matlahat ver. Men neniňe edeyim? Yok. Muňa ýol berip bolmaz. Men aýjahany hiç kime bermen. Altın gelince. Men aýbam bolsa ýüregimdäkini sizden ýaşap biljek gel. Ödüňiz gowulýaňyz. Menne ne dogan var, ne de garnaş. Meni qwalyň ösidiň bilen baglaşdyrypdyr. Men aýjahany unutman. Ony elimiň aýsyna saklar. Maňa siziň razylygyňyz gerek. Döwranjan. Sen aýjamy ak ýürekden halýanyň.
İyil bilmese de men bilýän. Sen beýdiýenmi geňörme? Ene bağlasyna gedek gelenni. Duýgur bolýanlar. Döwranjan. Sizin söýgüňize men hiç karşılygym bolmaz. Gyýdymyz sen ýaly asylly ýigit bilen başyny birikdirdi. Näme armanymyz var? Sen ornuňda bek durdy. Aýjany eliňden gidirme. Siz kime garaşýaňyz? Haňa garaşýan aýly? Näme, tanamadyňyzmy? Baý bow, Dewran Merediç. Siz nire, biýerler nire? Gele görýän. Geçin. Şerimizde düzgün tertibime ýokdur bolun aýtlaşma görýän herne. Arkaýyn bolaýnym. Şu adamlaryň muny teňden gowduraýtma. Men hiç sady geňörem. Men häzir çay getireyim. Yok. Çaylaş oturmaly. Sen men bu ýere gelelim geňeme görýänsiň şeýle dämi? Wey, onu hem için geňörän? Gelenni ölet diýipdirler. Meni sen ýanyňa gelmäge mejbur eden zatyň nämedigini beraňýanmy? Ine, şonu ol bilemok. Bagyşlaň. Men siz dinleýän, Dewran Merediç. Aýly. Sen habaryň ýok bolmasa ýokdur. Menini eswat ber toýataýynyp görüp ýörün. Men onu nirden bileýin? Gatgowdat oň bolsun. Ýönenim oňuňna bolmasaňa bagly. Be, o näme diýdiň? Sen maňa düşün. Men senden agyň hökümine haş edýän. Men bagtyma badak salma. Onsoňam bilip goý. Ol ýören anjyk gyýdyr. Lälik saklanan maşgaladyr. Oňa ýyly ýok eşikler, üýtgeşik düzgün gerekdir. Dogrymy aýdýan? Gapçyň mydamy pök görüp durmasa, o gyýdyň şatyna çydaýmak kyndyr. Näme bolýan? Men size haýpym gelýär, Dewran Merediç.
O näme diýdiň boldy? Siz bir ula adam. Okan kitaplarınızın sany saçygy ýok. Men bolsa ýöneköý bir gurulşykçy. Bary ýogy orta bilimim bar. Şeýle dämi? Ýere wakaly. Siz näme üçin maňa beýle zatlar aýdýaňyz? Utanýaňyzmy? Näme enni şu adamlar halis akmak durýanmy? Men gapçygym sizin käwre ýuka bolsa da siz ýaky bary ýürek menne ýok durýanmy? Bolya. Ýöne sen bir zady bilip goý. Aýjahan. Men gelinligim. O taňa rehminen soň ýüz berýär. On ýüreginden başga hiç gel duýgy ýok, düşünýäňmi? Eger sen öýlenmekçi bolsaň, şu şekerden isläniň saýla. Men sana ağın hükümünün arka durayın. Men bir gidi öyle işikletmegi gurvatım çatar. Yöne inim. Aycahana azar berme. Ya şöyle haýyş edýän, gidin şu ýerden. Gidin. Men erwet ýadow. Gidin şu ýerden diýen. Yer bolýada. Mehman öýesiniň gullypdyrlar. Gitdi sen gidämeli bar. Ýöne sen men ýan gaýdarlarym gowja pikirlenip gör. Şu gün biz gurulşykçylar üçin iň şatlykly günlerden biri. Sebäbi bugün gurulşykçylaryň bayramy. Gurmak, döretmek, yaratmak, bina gurmak Allah Taalanyň peýgamberleriň ýollary diýip ata-babalarymyz aýdyp geçipdir. Biz gurulşykçylar öz ata-babalarymyzyň aňyrdan gelýän ýoluny hökman ýöredip, mehriban ülkämizi nesip bolsa cennete uğrar. İnne bolsa yollaşlar, işte tapawutlanan gurulşykçylara bayrak vermäge ruhsat edin. Gar ýagdy Hemra. Kutlayan. Permanov aile. Yollaşlar, aile Permanov iýişe ýaňy ýakynna ýerleşenem bolsa, şu az wagtyň içinde zähmet töýürligi bilen, maksada okkunlygy bilen özüni görkezdi. Şoň üçinem ynhawol şuňaly adavraya eýe boldy. Kutlayan. Sağ olun. Arıňany bir kere çay için. Sağ olun. Giyiri verin. Salam. Urun musunuz? Kim borsunuz? Näme hyzmat? Men Döwranyň aýaly Hatice. Bu bolsa Hiran. Men oglum. Näme? Yok yok. Biziň ondan han tamad adymyz yok. Ýöne. Bagslan. Geçin oturduğunuz lan. Men gideýin. Haýyş edýän. Burada oturduğunuz lan. Men düşünmedim. Hani düşünükler edip gurrun verseniz lan. Döwranyň bizi taşlak gaýdanna inni 5 ýyl boldy. Şol 5 ýylyň içinde näçe kynçylyk çeksegem, ondan kömek soramadym. Ya ýyzyňa dolanyp,
Dili yarmadım. Yönün ha, bir neçe wagt beri. Firancan. Kakam görjek. Kakam öretim gelýär. Ol näme üçin öýe gaýdyp gelenok diýip meni günüme goýanok. Gitmälip neçe ýalbarsamam diýen etmän, onna özüm giderniýe. Ýek özüni goý bermäge de çekinip, ynha özüm bile gaýtmal boldum. Bize on kömegi gerek gel. Ýöne keskitli bir söz aýtsa bolýar. Cuma maliç. Cuma maliç. Men sen üçün cuma maliç del. Zeminin laneti, asmanın ayı, dünyanın gövheri kan oğulbeği. Gözüm roşen tapar gördüğüm sayı, ay günün seni ay oğulbeği. Yar, basadım didem üstüne keygim, yar basan ayacıklarından, vah koyun sağmağa çıkanda, çör basan ayacıklarından. Oğul begey, oğul begey. Yerov Mecnun, mungalı günne, düşöňde bulaşıp yatmaň näme? Ya talip kıydın bilen öýköleşäýdiň mi? Sen onu nereden bilip ýördüň? O nähil talip kıydı? Ha, aýlyzan. Şükür ağaň ýeriň aşagynda ýylan gäwsese de bilýändir. Ýöne sen her näçe türkanatralam bolsaň ýytalşyňa ýaman näl. Maşgaly kemi ýok, saýla bilipsiň. Sen meni kimem bolsa başga biri bilen bulaşdyrýana dersiň. Hudaýa şükür. Herne aramızda utanç hayalimizde mareken o. Hayalimizde mareken o. Sen bana näme diýjek bolýan? Sana näme boldy? Gıykılıň näme? Yer bolýa. Men oýun etdim ho. Bana beýle oýunyň gerek däl. Sen ol oýunyň ho başga ýerde et. Yeri. Bay bo. Sen bilen men biderek ýankaraşyp tas giýjä garan ekenim. Hoş Mecnun. Ay senin bir... Bolaytda. Sana geregem şodi. Azrak kudurasın. Merebesin, deheresin. Barım senin molly. Senin böküz. Senden beýle şerle kakam. Beynim şaýkanyp gitdi. Näme agyrýarmy? Anduramy? Weko, näme diýäň? Bağışla ağrıyam diýeni. Öküzden ýalyseler agyrman näme? Meten şu ýaly gow soğuk suw edip gel. Mehal. Emra, men öňürekden bäri senden bir zat sorajak bolýan bolyn, hiç eweteň tapyp bilemok. Eşitýärmi? Eşitip ýatýarym. Sen näme üçin tirkeşýän gyzyň ýok? Mydama ýöködüň? Näme ýylgyran bolýan? Men çynym bilen sorýan. O seň işiň däl. Bağışla Emra. Ýöne men seni juda gowy göremseň soraýdym. Menem seni juda gowy görýän. Gyý saýlamak diýilen zat aňsat mesele däldir. Aýly. Hey sen gyý söýüp görüpdiň. Ay. Umuman sen muny nämeden soradyň? Men söýüp görüpdim. Onda da ot bolup ýanpdym. Ine bir günem ähli ahlasym, ähli arzu hyýalym dugdagyn boldy. Emra, näme? Durmuşda söýgü diýilen zat ýokdur diýjek bolýarmy? Ýok, aýly. On niýjek bolamok. Söýgüni gorama başarmaly diýjek bolýan.
Oğuydam seni söyüpmidi? Söyüpdi. Ondan hem üçün? Eger oň näme düşünýäni bilýän bolsam, bolaýmasakmy? Sen şu döwran meres dip Halit gulak etmeýdin. Sen şu döwran meresin şundan maslap biliň firmamynyň işgär däl. Ol işden boşatyldy. Hey, o näbeýli? Ol marryh bolup çykdy. Oňa wada gül ýal masgalasy çağaty bar eken. Olar taşlap gaýdanyna 5 ýyl bolupdyr. Olaň ýagdaýyny sorap habarym tutmandyr. Sen şu döwran meretsin, yalançy, kezzap. Hey dünýede bagtly adam manka. O näme diýdiň? Ine sen durmuşunda bolan wakan urunmerdiň. O hasratdan, jebir jepadan dola ahry. Sen olary ne edip çydap bildiň? Sen özüňi bagtly ýaňmy? Men öz bagtymy uruny özüm arad ederim. Ýöne men soňky wagtlar sen durmuşunda bir ütköşkülüň bolup geçýänini duýýan. Gecelerini ulullan demiň alyp rahat yatyp bilen ok. Aýda ahyr saňa näme bolýar? Belki kömegim diler. Hemra, biler bolsaň, o gyz men aklym alyp hut mejnun etdi. Ya, oňa ýeter näme bar? Ýa mejnun bolup bilen ok, sen bolsa? Sen şu wagt gülki ýadyňa düşýär. Men näme etjegim bilen ok. Sen Aýjahana aşyk bolupsyň. Sen begenmel dostsan. Ay yok. Men bu aşıklığım gurýalym diýen. O gyzy söýmäge men hakym ýok ýaly bolup dur. Näme üçin? Näme sebäpden sen hakyň ýok? Görüp dursaňa. Mene bir ýöneköy guruluşykçy. O bolsa ady belli telekeçiň gaýdy. Özüm Lukmançylyk institutynyň talebi. Hey, aýl dost, oňarmadyň o. Mene sana akylly kän öýdýädim. Ýöne ýalňyşan ekenim. Özüme Aýjahanyň ýerine bolan bolsam, hiç wagt ýüzüňe görmedim. O näme üçin? Özüňe bilip goý. Egerde kerpi jörmeýi. Eliň palçyga bulamag namyt edýän bolsaň, guruluşdan ötägit. Emma guruluşçylygyň adyny hiç ýerde kiçeltmegin. Aýly, sen meni bagyşla. Ýöne oňat pikir edip gör. Heýde dünýäde şarňyllap duran täze jaýlary, gurmakdan asyllyk her barmy? Biziň bu gurýan jaýlarymyzda çağalar dünýäni, gulolýarlar, toý tutýarlar. Hey, şoňa ýeter zat barmy? Sen bolsa ýüzüňi sallap, özüňe ýöne köje guruluşçy diýýäň. Bagyşla, guruluşçy bolmak arzuwy men şu ýere getirdi. Şoň üçin men akademiýa okuw berip binagar bolmak arzuwy edýän. Ine sen men göwnümden turdyň. Munyň başga urrun. Ece, ay Ece, erteriň seherçagyň urdap kim bilen gürleşip oturýarsyň? Şunlar ýüregim tolgunýa balam. Geçen akşam düş görüpdirin. Düş? Hawa, Aýlyjan, ak donly, ak telpekli, ädikli, bide tarap ýylgyryp gelýär. Öde erwetligiň alamata däl. Bu düşüň ýorgudy toy şatlyk bolmaly. Ya, olenni bide duýdurman öýleneçekmi? Ýok, ola bolmaz. Men şunyň özüne ýola düşeýin. Men onu görüp aýyl-saýl etmesem injalman. Ece, menem sen bilen bilegi däýin. Aýlyny göresim gelip gitdiler.
Gitsen gideyel balam. Aile, bu sen mi? Salam Mehribanım. Näme? Men tanamadı ýaly olaypdyrmy? Hani gel geç. Öýde adam mı? Yok, ýeködüm. Doğrudanam. Ýeködüňmi? Sana kim gerek? Göwnme bolmasa, şuleýe girsem, her gapydan öýlenmedik çalaýyň meýrik çykaýjak ýaly bolup dur. Sen maňa näme diýjek bolýan? Sen aýjagan dogry edýäň. Wagtyny okumak gerek. Ilmli bolmagy, baý bolmagy çalışmak gerek. Onsoňam men anyk bir zada göz ýetirdim. Ýaşamany başarmalıyım. Sen bu ýere näme üçin geldiň? Maňa nähili ýaşamany öwretmägemi? Ýok aýjam. Beýdimi? Men sana nähili ýaşamalygyny öwrederden ýeji. Ýöne ýüregi maksady geleýdim. Bu näme oýny? Ine şu jagal altyn zynjyry sen boýnuňa da karna boli bar oýnuň utolar. Aýly, golaýma gelme. Sen näme aklyndan araşdyňmy? Görüňok maýjan. Bu altyn düşünýärmi? Ýok, düşünemok. Men de uranýaly baýsym oklardan bolmasamam, oň duran ýerine duraryn. Bu altyn düşünýärmi? Ýok, gerek gel. Daqyn arsyn. Ýok. Daqyn arsyn. Ýok, ýok. Bilýä, sen meni gaýdyp bagyşlamarsın. Eger dözmezçilik edip, ýarehim giyinip bagyşlaýsaňam, ýalňyşarsın. Näme üçin ýalňyşar? Men sana münasip däl. Men senden pes aýjagan. Oňa da diňemin özüň näkär. Şu äpet şeherde men kynuna düşemde diňe sen maňa medet berdiň. Öz ýüregiňi bagş etdiň. Men öli sen arasa duýguňy ýere çaldym. Pek söýgüňi bir derek gaganjaňlyk bilen jogap berdim. Aýtjak zadyňy aýdyp boldummy? Ýok, biraz sabyr et. Men häzir gitjek. Sen bir zady bilip goý. Dünýäde men üçin 3 sany mehriban adam bar. Ejem, jigim şerin, hemem sen. Men sen göwüňi ýykdym. Ýönünni sen göwüňi seýislemek maňa aňsat düşmez. Aýşa, eridim. Sen şu söýgüňi, şu anamy gaýtadan gazanmak üçin näme etmeli? Aýly, sen artist bolmaly ekeniň. Sen şeýle dile warlygyňy mundan öň bilmeýänler näme? Aýşa, meniň numuny näme etmeli? Men üçin senden iň gymmatly ýadygarlyk ine şu jagat ýüdük. Sen meni sowgat beren akşamyň edilşim gaşy ýaly pekdiň, mehribanmy. Men bu jagat ýüdügi hiç haçan elimden aýranmak. Sebäbi ol maňa ähli zatdan gymmat. Aýly, sen maňa niýetlen şu enaýja sowgadyňy şirinjigiň Aşgabada gidelenje gelenine şoň boýunna dakaýyn. Bolýa. Sen näme diýsen şoda bolar. Onsoňam sen okuw girmeli, Aýly. Giriştiňlaryň wagty ýetip gelýär. Taýýarlyk görmeli. Isleseň men sana kömek edeyim. Sag ol. Men hökman okuw girerin. Aýjan, okaryn. Men sana söz berýän.
bağışlaydım. Men doğrudanam jüjüjük ekenim. Yok, sen jüjüjük del. Sen men algırlaçynam. Bolýa, men gideyin. Bolýa, ana, sağ ol. Sağ ol. Turayın. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Alo. Ajahan amalliýa banka. Bar. Dinleyen. Ajahan, bimen, aili, salam. Salam. Ajahan. Ertir ejemmele jigim şerin aşgaýda gelýär. Sen olar özüň garşylamasaň boljak da. Men jemleje synagda bolmaly. Bilýän, üstünlük kemraň bolsun. Sen hiç tadı gaýgy etme. Men hökman garşylaryn. Ýöne men olary tanarmykam? Näme tanaman? Sen olaň suratyny gördüň ahyry. Howa, gördüm. Otly ýerden saat 8:30, 9-njy wagon. Eşitýärmi? Bolýa, sağ ol. Sen öğrettin yaşamayı, sen öğrettin sevmeyi, sen öğrettin kaynamayı, kıymayı. Başım ayladı dilin kaymağı, burarın barını yedin öğrettin. Sen öğrettin demir neme, dağ neme. Sen öğrettin bahar neme, bağ neme. Sen öğrettin yakıp barayan çal neme o canım. Burarın barını yedin öğrettin. Sen öğrettin yakıp barayan çal neme canım. Burarın barını yedin öğrettin. Garlım min sana lelhem seni güzel yarmana. Altın şafak garlı